Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Ýa-ni ýakyny dünýäniň dürli sebitlerine şol sany Merkez Aziýa ýurtlaryna ýakyny günne gorda we başga da bir näçe sebitde tas 300 million adam tarapyndan bellenilýän we 3000 ýyl töwregi gadymy geçmişi bolan halkara Nowruz bayramy bellenip geçildi. Nowruz bayramy Türkmenistanda hem 21-22 mart günleri milli bahar bayramy hökmüne bellenýär. Parsaryň täze ýyl bayramy hökmüne kabul edilýän Nowruz Eýranda ýaşaýan etnik türkmenler tarapyndan hem giňden bayram edilýär. Dünýä türkmenleriniň bu sany Eýran türkmenleriniň Nowruz medeniýetine we türk halklarynyň gadymy Nowruz däplerine gönükdirýär. Gepleşigimizde Türkiýede ýaşaýan Türkmen fähraly alim we ýazyjy Abdurrahman Düýüji gatnaşýar. Abdurrahman ağa gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun, haýaly hasyn. Ýa-ni ýakyny dünýäniň dürli sebitlerine Nowruz bayramy giňden bellenip geçildi. Nowruz güni Eýranda möhüm seneleriň biri hökmüne bayram edilýär. Bilişimiz ýaly Eýranyň demirgalyk sebitlerine ýyllarça müň etnik türkmen ýaşaýar. Bu gepleşigimizde Eýran türkmenleriniň Nowruz medeniýetine we türk halklarynyň gadymy Nowruz däplerine gönükdirýär. Ilk başda göni gurrunga girişsek, siz bize türkmen fähra türkmenleriniň bir wekili hökmüne hem de medeniýeti öwrünüji alim hökmüne Eýran türkmenleriniň Nowruz däpleri barada maglumat berip bermesiňiz. Gysgaça giriş maglumaty. Bahar bayramy Eýran türkmenleriniň arasynda nähili bellenýär? Maksat Eýran türkmenleri arasında Türkmenistan'dan kämir ütgeşiklik ýok aslında. Türkmenistan'da şol garaşlykdan beri bayram edilýär da giň döwlet tarapyndan. Ýöne Eýranyňky şol farslaryň hyýaly medeniýetler türkmenleriň şol türkmenleriň arasında boluşýaly biraz şol sadaka zat diýsen, ondan gedelenje çykmak, daşary çykmak şöyle ondan bir üýüşip bir şol daşarda näme oturuşyklar diýelimi. Ýene aýratyn bir farslaryň hyýaly däl ýöne näme o türkmenlerimiz şol Eýranda ýaşansan sen şol döwletiň täsirinde de galýan. Eýranda 10 meşhur tätil edilýär şowullerde. Ondan türkmenlerim 10 meşhur tätil. Şonda sen her ýyly şol bahar tebiýaty garşalýan. Ondan toýlar şo wagtda tutulýar. Ondan bir-biriňe görme görüşe gidilýär. Ondan sadaka berilýär. Şonu Allah şol derejede ýör parslar arasynda o saçak ýalyp meýweler goýup zat goýup olar gaty ul derejede tutýarlar. Türkmenlerimizde beter şu Türkmenistandaky medeniýet bar diýsem boljakda şonu ýalyrak ýagdaý. Nowruz sözi fars diline täze gün diýilen manyny anglaýan ekeni. Birleşen Milletler Uramasynyň ulum bilim we medeniýet boýunça idarasy UNESCO baharyň gelmegini möhüm ruh täzeleniş hökmüne suratlandyrýar. Munyň ruhy ähmiýetiniň bardygyny aýdýar. Edebi çeşmeler baharyň gelmegini ýagşylygyň, ýamanlygy ýeňmegi, şadlygyň gustodan üstün çykmagy ýaly wasp edýär. Nowruzyň geçmişi barada has giňişiň gurrun etsek, bu bayramçylyk öz geçmişini nireden alýar? Medeniýeti öwrünji hökmüne şular barada maglumat berip bermisiňiz? O şeýlerek başlaýlyňlar. Tebigat bahar ýylyň täzelenmesi, ol bütün insanlar üçin bir hoş zat ýollar açylýar. Şol üçin insanlar çewregindäki bolýan tebigat özgerişleri üýtgelenler täze ýylyň açylmagyna. Her kim öz garaýyşy bilen öz geçmişini zatlary we desallary bar, eposlary bar, özüne görä mifologiýasy bar ýene-de. Şol farslaryň arasynda da bar, ýör türkler arasynda da bar. Nowruz sözi dogry, ol farsy söz, täze gün diýmek ýöne. Aslynda şol Nowruz ýa bayramy diňe farslarda del, Azerbaýjan türklerini ondan hem güýçliräk tutýar farslardan. Geçmişimizde seyredýämizde belki de bizim türkmenleriň azrak tutuluşynyň sebebi İslamdan soňraky din täsirleri bolup biler. Köplençe Gurban bayramy bilen ara bayram tutulýar. Ýöne geçmişdäki ýa çeşmelere seyredýämizde Mahmud Kaşgarlynyň sözlügi bar. Iň gadymy ulu sözlük. Türk sözlüğü, Türkmen sözlüğünde. Şonda Türklerin şol wagtlarda şol bahar bayramını gaty ulu davaral tutýanlygy ýazylýar. Diwan Mahmud Kaşgarlyda. Ýene de Türkmen alim aslan Türkmenistan toprağında ýaşan Ebu Reyhan Biruni. Olam şol wagtda ýazan kitaplaryny, taryh kitabyny Türkler tarapyndan, Türkler diýip Türkmenler gastet ýazar. Ol Türkmenler ýaşaýan ýerni şol wagtda ol 2000 ýylynyň bir taýýarlyk görýänini, onu bayram edilýänligini ýazypdyr. Mundan aňryk gidersek, ýene şol dagda bar ýa mifologiya, Eýranyň öz mifologiýasyna görä şol bir ýyllarek inançlary bar, Nowruz ýerden gelişini. Türklerde bolsa şol türkün taryhyna, ýa-ni desallaryna bir türk milletiniň bir wagtda gadym zamanlarda gök türklerden öňnäni, ýöre gök türklik döwründe türkler döwründen galamyr destan bar. Şu gadymki sen wakalardan bir döwürde
şol türklere gaty bir hujum bolýar, soduş bolýar daşardan düşmanlar tarapyndan köp adam öldürilýär. Haýsy Öldürilýär döwürler onun destanaky maglumatlar dawamy Abdurrahman aga şu wakalar. Haýsy döwürler barada gurrun edýäs bir çeni bilen çak bilen. Şu wagt şeylere aýdaýdylar. Aslında bu destanyň özü Göktürkler döwründen gelýär. Yöne Göktürkler diýemezde milatdan sonra 6-njy asra galat gelýär. Yöne edil şol döwür däldi. Şol döwürde dören destan, şol döwürde öz geçmişi barda ýazylan destan. Ol aňarda näçe ýyllar berildi aňardy. Aňarlar bir de mifologiýa bolanda destanlar köpde ýyl belli edilmeýär. Taryhda ýer belli edilýär. Destanlarda kadym zamanlarda geçýär da öňden. Şonda da soduş edilýär daşardan adam alýar bir näçe aýal bilen bir näçe çağa. Ondan olar şol düşmanyň elinden kaçıp Ergenekon adyny dağlaryň arasına sığınýarlar şu taýym. Ergenekon dağı kaçıp belen ulu dağlar daşaram şol baran yerlerinde hemme taraf dağ. Şu yerde yaşayanlar 400 yıllap şu yerde kalıyor şol Türkler. Türkmenler anlatıda 400 yılla ondan kadimkiler ölüyer, täze nesil gelýär. 14 yıl sonra bulan sağlarım köpelýär. Şonda bizim kadim ata-babalarımız ata yurdumuz Altay taraplardan şu yerden gelipdir. Biz yine gaýdaýlyň şu öz yurdumuny tapaýlyň diýerler. Ýöne bu dağlar teorini alansan bular nereden çykjagyn bilen yol bilen oklarda. Şonda hemişe Türklerde demirçi ustalar bolýan eken, demirçilikde ökteken Türkler şol dağın arasını eritip çıkýarlar şonu. Eritip yol ýasap çıkýarlar. Ýöne çıkandan sonra da ýene de nerden gitjegini bilmeýärler. Türkün mifologiýasynda gurdun uly bir rolu bar. Şonu göňden bir gurt gelýär-de yol görkezýär şolara. Ata ýurduna gitýärler. Şol gün Nowruz günü diýerler Türkler. Şol gün Ergenekon günü Türkleriň öz ata ýurduny gaýdyş günü, Nowruz günü we şo günü şonda mer bahar bayram etýärler. Gaty gyzykly maglumat Abdurrahman aga, gaty gyzykly maglumat destanlara salgynlanýan maglumat. Ýöne Nowruz bayramynyň owat parazlykdan göz başalýanlygy barada maglumatlar bar. Taryh çeşmelerde maglumatlar bar. İran halkynyň arasynda we türkmenlerde owat parazlykdan göz başalýan däpler barmy? Şunu ilteşdirmäge, owat parazlyk bilen esaslandyrmaga gesasly maglumatlar barmy? İlki şunu kabul etmek gerek. Geçmişte insanlar, geçmiş insanyň näçe müňler geçmişi var. Geçmişte her hili medeniyet, adat bolup geçipdir insanlaryň. Diňeşi medeniyet bilen şu diýip bir barmak bir ýerde galyp bolsa ýaklendirip bolmaýar. Döwürler tapawutly, medeniyetler iç-içe girýärdiň neslimizde ýetýär. Elbetde o parazlyk bilen hem hukukdan baglanyşy var. Mysal üçin Nowruzyň gelmeginden öňki ýylyň soň çarşamba güni bolýar-da, çarşamba güni. Şonu Farslarda hem Azerbaýjanlarda hem de Türkmenleriň arasynda bolýar. Oduň üstünden atlaýarlar. Oduň üstünden. Türkmen atalar sözünde de bardyr. Kül astyny bela almaz. Ýa şu oduň meselen gowurulşy, mukaddis görülşy köp atalar sözünde de geçýär. Şolam aňarty o parazlykdan gelýär. Ol dogry. Näme ýa-ni gaýdyşym ýaly o parazlykdan bir inanç gelýär. Senin mifologiýaňdan gelýär, taryhyňdan hem birleşip bir sentez bolup biziň döwrümizde gelýär-da. Şol üçin diňe şundan nip bolmaýar-da. Köp inançlar, köp medeniýetiň täsiri diýip bolýar. Indi İranyň islam rejimi esasan şaý däplerine eýerýär. Ýöne görüşimiz ýaly İran halkynyň arasynda öňden gelýän, gadymdan gelýän bayramçylyklarym saklanıp galypdyr. Meselem Nowruz bayramy. İranda ýaşaýan beýleki milli ýalyklaryň özlerini değişli, gadymdan gelýän milli bayramçylyklaryny, milli senelerini giňden bayram etmäge ýol açylýarmy? Milli adlyklaryň özlerine mahsus bayramçylyklary ýurdun berk islam rejiminiň aslynda belläp bilýärlermi? Şu wagt Mollalyň rejimi 43 ýyl bäri boldy da Iranda şu wagt höküm türüp ýörler. Şu mesele hemişe çakmışykdy Iranda. Olar başarda diňe mezhebi, dini bayramlary öňe sürjekler, şolary ruhsat etjekler. Ýöne bulara milli bayram hasap bolýar. Nowruz we şoňa meňdeş bayramlar. Oňa öňüne geçip bolmaýar. Ondan bütün millete öňden gadymdan merşol adata boyun hep gelensen hem milletin öňünde de durup bolmaýar. Geň bilmejeklerini bilensen edil dogry durwa bilen oklar ýöne öz gurrunlaryny gaziýetde zatda başarsalar şoň tersine gurrun etýärler. Çarşamba suri diýerler da ýanky oduňyny atlamak soňky çarşamba şu türkmenliň arasynda da bam hadiýan şol Kara çarşamba diýip. Şoňam öňüne geçsek bolýar, ýöne halyk dinlemeýär-de. Şol üçin olaram beter halky zorlap duranok. Bir hil ortarakda da ne gowdur ne de erwetdir. Kara oňşor ýaly bir ýagdaý bar-da şonu. Ýöne Käw wagtda syýasylaşýar da halyk eýrany ayaga galyp otyr, mullalarym isleýän ok. Ondan bu milli däpdir güýçlenip başlaýar. Şu milli däplerim
siyasete öwürliýär, şoň bilen bir hili protesto berýärlik rejime garşy. Ondan bu taýda iş biraz kynlaşýar ýa-da ýerinde. İki tarapdan hem siyaset hem de şu medeniyete garşy da döwlet tarapyndan reaksiýa bolýar. Ondan şunu ýaly kynçylyklar ýaşanýar Iranda. Nowruzun aýry-aýry däpleri barada gurrun etsek. Meselem Nowruzda semeni bişirmek däbi bar. Türkmenlerde meselem semeni bişirilýär. Şu ýörüýte tagamyň töwreginde nähili taryhy ýa-da riwayata çalyndyş maglumatlar var. Aslında olan medeniyetlerde, tafawut medeniyetlerde bar. Yani Farslarda da var. Yani Türkmenlerde şu semeni var aýratynam. Farslarda bolsa şol 7 tane göwot, gök önüm. Ýaşyl bolmaly. O ýaşyl şu baharın simgesi, sembolu. Şol semeni de bişirilişi bahara hoş geldin diýip bir ýaşyl zady ortada goýmak, bir ýaşyllyğa hoş geldin aýtmak. Ýaşyl zat iýiçmek, şolla bahara täze tebigat bilen bir hili bütünleşmek diýip bolýar. Biz türkmenlerde sadara şu bir otawa semeni bişirilýär. Ýöne Farslarda bolsa bir dälle şol 7 ýane şol öden S harfy bilen başlanýan bolmaly olara. Onun şoň adyny hefsin ýalar, 7 sin, 7 S ile başlanýan ot, şolar tofralaryny ýaýyp goýýarlar. Bu Azerbaýjan türklerine de bar. Azerbaýjan türklerle Farslaryň şu tarapdan gaty meňleşdigi bar. Ýöne bizim türkmenlerimiz köplen şol gadymy ol sehrada zatda şol Türkmenistanyny görýändir. Şol ulan süren dewam etýärler. Ýa gurunda şuňyň dowamyna siz şol gadim medeniýetleriň, halklaryň gadim medeniýetleriň geçmişiniň birek-biriniň geçmişi bilen, birek-biriniň medeniýeti bilen ýakynan baglanyşyklygyny, eri şargysy bolup geçýänini belläp geçdiňiz. Indi şu gadimden gelýän şeýle bayramçylyklar halklaryň arasyna dostlugy, dogonlugy nähili täsir edýärsiň pikiriňizçe siň çökmünde? Iň azyndan Iranda şu wagt Nowruz ýylynda köplenç şol türkmen moldan Fars foldan emes goşulýar da şoňa. Bir şadýan günler bayramly günler şadýalyk hem halka gerek. Ondan Azerbaýjanda da şeýle, Özbekistanda var, başga Türkiýe ýurtlarda da var aýratýan. Şol bir ýürekdeşligi, bir inançlygy şonu görkezýärem. Insanlar bilen bir hili ýakynlaşmagynyň, hatda Türkiýe ýaly ýerde şol köplenç Kürtler köprek etýär. Türklerde de var, Kürtlerde de var. Ýöne ol adamyň siýasatçylar eger garşmasa işe şol medeniýetiniň ortak tarapy insanlar bir-birine ýakynlaşdyrjak tarapy bar. Ýöne kä halatda şol siýasat içinde ulanylýar da, mesela bir millet şondyň özüniň kiýal etjekdi, özüne aýyrjak bolýar da, on başgalara bir hildirek aýtam şowlerde başgalara düşmanlyk görkezýärler, amma ol gaty ýalňyş. Bütün türklerde bar, şol Farslarda var, Kürtlerde var. Demek günnogor burada musulman ýurtlarda şonu köprek görüp bolýar da, şolaň bir ortak bir inançy diýsek boljak, ýakynlaşmak üçin. Ýöne geň ýeri İslam medeniýetiniň gelmegi bilen, İslam dininiň gelmegi bilen Nowruz bayramy öz-özünden ýitip gitmändir, saklanyp galypdyr. Türkmenleriň arasyna da beýlek türk halklarynyň arasyna da saklanyp galypdyr. Şu nukdaý nazardan İslamyň yerli medeniýetleri assimilirlemek babatdaky çydamlylygyny üns çekmek mümkinmi şu ýagdaýdan uğralyp? Indi İslam hereketine seredenini iki tarapdan seyretmeli bolýar. Bir İslam kültürü var, medeniyeti var. Bir de Arap medeniyeti var. İslam'ın özü hormat koyar medeniyetleri. Hatta Kur'an-ı Kerim'de biz sizi kavum yarattık diye, millet yarattık diye bir-birinizi kavut tanımak için ya da. Demek öz medeniyetinizden her kim öz adı bilen yarattık. Şol başka bölük milletlerin bağırlığına inanmak ve şuna hormat koymak şu yerde Kur'an-ı Kerim'de de aýdylýar. Ýöne tarihte köp zatlar geçýär. Mesal üçin İslam diýip gelýärler, ondan Arap medeniýetine İslamyny ýüklep goýberýärler. Araplarda bar da, İslamda ýok. Şol üçin İslamyň özü degip durmaýar da böyle hormat koymak bar insanlara. Ýöne kä wagtda hakimler bolýar, ol diňe İslam däl, öz sözüni daýan ýöretjek. Olara bolsa karşı durýarlar. Ýöne tarih boýundan olar bir-birine ters zat däl. Umuman insanlykda hem dini medeniyet bar, hem de milli medeniyet bar da bir-birine karşı däl. Bir din kabul edilmesen hem milli zadyň bilen şoňa bermeliň gurrun ýok da. Indi şol üçin hem ýaşapdyr, gelipdir. Ýöne käbir şu döwürde fanatikler bar da, radikal güýçler, islamcılar. Olar şol tarih boýundan gelen zat, İslam'a ödem karşı däl şoňa. Bir çändir zady gaty durlanok da ýöne dogry o milli medeniyetdir, ol dini medeniyetdir ýöne onda da bir arasyna çaklyş bolup duranok. Ýöne şu döwürde şol radikal güýçler bar, şolar başarsa şu dini medeniyetten başka näme ýok etjek bolýarlar. Şolan problem yaratýar. Asyl görünüşi. Geçmişde muny ýaldat ýok bolsa da gaty az täsirini
etmepdir. Halyk öz iki däwini alyp gidipdir öňe. Hem milli däwini hem de dini däwini. Her aýda öz ýerinde.